Assalamu alaikum, kadirli illeşler. Doğruyum aysam şu süjeydi ben üreğen çılsırımlı ve içime sığmayan duygular bilen tayinladım. Sebebim bana itirde veren şu yurt içinden gelen bir vacip ve aklına sığmayacak haber esas oldu. Gelin yönemen ilk bilen şu haberı size yeni oraya atladayım. Yine de bir gelen ağzı haber onu aytmasam bolacak gal vatandaşlar. Mesele şöyle, yine de sol Dağ Şavuz velayetinin Könürgünç etrabının önkü Kızıl Eser, häzirki şol Akkala geňeşliginiň ýaşaýjysy Mätnazar Fahruddinowyň ogly 2006-njy ýylda doğulan Süleyman Fahruddinov, yani 14 ýaşly çağı bolýardy. Şu ýylyň, ýani şu ýylyň fevral aýynyň başynda Aşgabat yani velayetinin Bäherden etrabyna judo sportu boýunça geçirilen ýarışa gatnaşypdyr. Ondan ýanky gelen çağı şol tada ýarışa gelenlerine muňa aýdypdyrlar, sen şol oglan bilen göreşeňde şondan hökman ýykylmaly bolarsyň diýip Aşgabat'ın Politseysk Akademiyasının yok, Politsey liseyi bolýar, näme akademiyasy mı? Şo taýda gelen bir ýigit bilen ikisini göreşdiripdirler. Ol şondan, şol karşıdaşyndan Süleyman ýeňilmeli eken. Yok, bilem diýen etmän, huzuruny, gaýratyna daýanyp ýere pylça urupdyr. Şoň netijesinde de Süleyman çempion bolýar, birinji ýer alýar. Diplomunu alýar. Şoňdan şol zalyň çykyp gaýdýar, ýa-ni treneri bilen. Trenerine şol çykan ýerini tutup urup zyňypdyrlar. Süleymanyň ýany bilen alyp gidipdirler. Mehemen eşýarlary. Oňa gör nähil zulüm edipdirler, nähil sütem edipdirler. Urup ýenjip öldürdüm edip köçe taşlap gidipdirler. Sonra bıçağını tapıp Aşgabat'ı keselhana getirirlerine Aşgabatlı lokmalar aydıp duruyor. Biz bir tadı beceremden var mı? Yakıdın öz könürgöncünü dedi. Sonra bular mecbur olýar çağını könürgöncün keselhanasına alıp gitmeli. Keselhana getiriyorlar. 2 saattan sonra oğlancık can veriyor. Sonra düğün cayladılar. Öňün jaýladylar. Onuň diýen şol aýtmalym, onuň menem şu zatlary göz öňüme getirip, men düşünip bilemek, näme üçin beýledilýär. Ol 14 ýaşly çağaň näme günäsi bar döwletiň ýa hökümetiň öňünde? Innen bolluğundan öz duygularımı saklaacak olup öz fikirlerimi beyan edeyim. Şu an doğru mu etsem, özümüm düşünüm, şu ağzımdaki sorumu kim uğradıyan mı? Size mi, özüme mi, ya da Allah Teala mı? Bu nähili beýle bolýar, halaýyklar. Şol özüne demokratik we hukuk goraýjy döwletiň içinde özlerine erkek diýip beren bir topar öküzi alyp pagonda kynşyp berenler, öz halkynyň we ýurdunyň gorawyny billenen haramzadylar. 14 ýaşly çağany haram maldan beter uğurup öldürýärler. Özüm näme üçin? Diňe bir sebäp bilen. Şo çağajyň biziň ähli ýurdumyzyň erkeklerinden has erkek bolup çykan üçin, has zehini we edermen bolup çykan üçin, şo jagal patsan şo haram dölleriň diýenden çykyp gul bolup ýaşamaga boýun bolmadygy üçin, özüm bu haram tohumdan iýnen arwahlan kellesini ýekejide sülügi gymyllamady. Şol oglanjygy ýenjip öldürüp turkalar. Öňlerinde duran bir ejiz çağaja, özüm talantly, akyllyja we edermen çağady ona. Özüm biziň ýurdumyzyň mertebesini gelecekde galdyryp biljek çağamyz. Ýöne meni şu ýerde bir topar gutoran jeleplerden dünýä iýnen haram haýwanlaryň eden etmişleri geň galdyran ok. Sebäbi olar ýaly iki ayakly mirazlary düzüw aýal maşgalan dünýä iýindirip biljegine ananasym gelen ok. Hatda meni bu ýerde biziň haram hökümetimizde de baş tutan bolup oturan haram oýnatdy prezidentiň biperwalygy geň galdyran ok. Bu habardan soň men ýüregimi başga zat ýertip öldürip barýar. Men şu bizim milletimizdin esasanam şol özlerini opozisiya deyip
Aktivistler deyip, jurnalist, smoklan ve blogerlan bipervaçılığına ve sessizliğine hayran galyan. Hamala hiç sat bolmadık yali. Indi nehil olya, bizim şol özümüzde hukuklu ve adaletli deyip oturan cemiyetimizde, öz şağalarımızda haramı çıkan hayvanın veter uğru öldürmek norba oldu mu? Düğüne seretsek, bu vakanın özü eyyem bizim geleceğimizin, yani bizim nesilimizin, bizim çağcıklarımızın ıydıgdarlı yok edilmeğin, yani faşizmin, inor elhenç görünüşü değil mi eysem adamlar? Lüboy başka bolon yurdun içinde, ya da cemiyette, şu olan elhençliğin özü eyyem, şu haram melumlan satanlarını ikiye bölüp dardan asmanı sebep bolup bilirdi. Özüm şoları suda da getirmeyen dirliğini hamlarını sıpırmağa ıhtiyarlık verirdi. Seredin ne edip hakiki Türkmenler öz yekici çağısı çüyün. Ağzı bir olup köçeye çıkışlarına. Seredin şu jağa bilimsiz Türkmen oğlancuğun düşüncesini dinleyen diyen zatlarına. Özüm eline kitap saklamadık çağı şu. Bizim ehlimizden has gayratlı ve düşünceli olup aydiyen sözlerini dinleyen. Ullara, kiçilere, yaşlılara, jovanlara assalamu aleykum ve rahmetullahi diyorum. Men şu yerde görüyorsunuzlar, men hem şu işi beceriyorum, hem bana şu hakiki görüyorsunuzlar. Bana şunu men pekliyorum. Bikar plan men bir iki iş becermene gelem yok. Men şu Abdurrahcan'ın iğnesine, atasına hem dertlik için geldim. Görününüz yani. Bol devlet, bu devlet fasıt bol. Bana men görüyorsunuzlar, men garipliğinden savadım yok. Ol ki Abdurrahcan ki ol mektebe okara koyan yoklar. Bu cinayetkarlar. Bu devlet fasıt. Az baray xuda devlet de ama o kibirleri okacak bolsa öden bu köp bayam da bir ortam yana musulmanın üstüne bu zuhunlar gelip dursa bu nerede Afganistan olsa merdem mecbur barak millet mutayda barak ene kapira koşulsun az baray xuda nerede devlet bol. Şu vakan özü, şol ehli haram zadalar dirliğine yakmağı, şu hakiki Türkmenlerimiz için eyyem yeterlik olurdu. Şeyler ot tolup yanardı. Ama bizim şol özlerini aktivist deyip, jurnalist deyip bağırışıp veren binamuslarımız için bu vaka gatır vacip ve yerlikli değil olmağa çemelli. Şeyle mi? Sebebi bulan hemmesi başka has vacip ve dünyavi meseleler bilen başağa olup börlere. Bular özlerinin piyarı bilen başağaya. Şol milletin gulağını depip önküden veter hayvanı öğürmek bilen başağaya bağırsı. Men sizin ehlinizden şu an soruyan ey aktivistler, jurnalist smoklar, blogerler, sizden soruyan erkekler, atalar, kakalar, doğanlar, sizin ar namusunuz nerede? Sizin mertebeniz hem erkekliğiniz nerede? Ne yüzünüz bilen sizin hemmeğiniz şu javad edermen oğlancuğun akkuanından etlap geçip bildiniz. Siz hemmeğiniz şu an nemi işlep böğürsünüz? Nadanlar? Kimin şanını bulaşıp yatıyorsunuz? Bular yali elhençliği bizim her haysiyemiz şu an uyuşup ahli dünyanın her bir deşiğinden gıydırıp başlamalı değil mi eysem? Sebebi bizim edil şu an millet olup dine şu sebepli. Ahli dünya cemiyetine bizim yurdumuzda bolayan vahşilikleri görkezmeli değil mi eysem? Nemi oldu size Türkmenin erkekleri? Men düşünüp bilen mok. Nemi çün şu ayrılan habarı iyi veren adamlar başka da aytman lal ol oturlarını. Nemi çün biz henize çün şu haramda adalan atlarını, zvanyalarını bilemdok. Şol Süleyman Pahir'in ölümüne sebep bulun. Şol polisiya liseyinde okuyan haram tohumdan iyinin haram dölünün adını iyi veren zok adamlar. Şol paytağıdan haystı banitsasını ölecek kolup duran çağını kabul etmedik nadan, gorkok, binamız ak halat dakınıp veren uracın familyasını aydan da kimin ismeyeni şu çağını arkayınlık bilen haram ölmeye mecbur etti. Adiyen son in olmanını, bu dimenin bir başaracak kolun anne, halayıklar, siz nehili hayvanı uğurluğunuz Türkmenler. Ben hazır konkretni sizdenim soruyan, Murat Düşemov bilen Allah Murat Rahimov.
Eýsem siz dälmi ýa ýakynly şeýle arkaýynlyk bilen şu mahamada oturan twarlyň elinden adalaty we hak hukuky çeýnetjek bolup milletimize propaganda geçirip oturanlar. Allah'ım rahat, sena ağdatam sen öz ulumsuluğunu içine sığdırabilmen, şeýle bir primitiv derece yettin bolyn, hatta inni gator gizlänim diýen ok, öz hakiki içigäni. Sebebi iminni şol ulumsuluk sebäplem inni öz propagandan güýjünden arkaýynlaşyp milletin kildesini gorkman zäher döküp oturýarsyň. Özüm beni gynandyrýan zat senin propagandan täsiri hakykatdan hem güýji ýetýär. Ona synlap tasdikleýän. Sen edýän hereketleň hakykatdan hem gowy hasyl berip oturýar. Ýöne menim ünstlüje synlap oturanlar. Şol senin kanalyňda sana tagdim edip aýdymaýan troller, sonra şol senin reklamy edip çykaran ýarym samsyk bolan şatlygyň kanalyna haramdagy tagdim edip oturuşlaryna ona mürýän. Oň sözüne de diktaturan ýeke bir kanallaryny da diňe senin adyň ýeke ýerde de çykmaýanlygyny onam synlap otur. Emma oňa garamazdan meni bir begendirýän adam bar. O da şu meniň hakikat atly süjetimden soň sen binamysyň kanalynyň awuna bolan 4300 adamdan edil bir hepdeň içinde 3,5 müň adam galandy. Elbetde soňra ýene de 350 sany akmaklar sen sürüýüňe goşuldy. Ýöne nähilem bolsa meniň hem täsirim senin binamy sırtyndan köp pulny dökenligine gaty begenýär. Sebäbi şondan soň sen has wetir gujuru gaýrat bilen öz çykyşlaryny paşty 2 hesse köpeltip boldun. Düşünýän sana kyn bolýandyr şu diktatoryň berýän aýlygyny ödejek bolup harsurmak. O da aňsa adam däldir. Allah'ım rahat şeýlemi? Sebäbi öz tejribemden bilýän. Nenen suwy şu bir süjede taýlanjak bolsaňam, oňa wagtym berek, pulum, sen boly hiç ýerde işlemeýän bolsaň, onu bir da yaşamalısın ha. Senin kimin puluna yaşap beren maňa gaty gowel bolupdy. Ýöne gynansaňam, sen kanalyňa awuna bolan 3890 adam senin mekirligiň intiham görme akyllar çatmady. Takşdo haramlyň önünde sen öz aýlygyny halal ödýän, ona boyun almaly. Ýöne sen bir aýdan ýalňyşlygyň bar. Onun özüň bellek geçdik ştaýda. Ben diýjek bolýanym köp adam biziň käbir iýleşlenmez adamdan edýän çykyşyna joň diýän sözüne baha berip bilen oklar. Baha berip bilen oklarda keseden biri mışmış şaýra diýär, bolsa mışmışa anlatlar gelip durdy. Öýler analiz berip, şu eger diktatura tarapyny çykyş edýän adam şunu diýip biljekmi ýa diýip biljekden. Şoňa baha berip bilen ok. Ýöne senden ýüze uran 8 adamlar sen şu ýalňyşlygyň ýene de bir suwutnamasy. Sebäbi sen bu ýydyp barýan sürüýüňi haýsy agladykçak bolýanyny düşünmek üçin ullakan bir aklam gerek dämkä diýär. Oň üçin beýnisi we düşünjesi sähelçe bar insana seni ünstlüje dinleseňem ýeterlikmi diýär. Ene mysal üçin şu ýerdäki ýaly. Bize de aýyplama bildirjek bolýanlar bar. Aýna senem şolar el hökümeti işleýän olaýma näme diýip daray. Men aýdýan men ýaly adamlaram hökümeti işläp bilýän bolsa diýende, onu şolar gollamaly siz diýende. Men ýaly adamlaram hökümeti işläp bilýän bolsa diýende, onu şolar gollamaly siz diýende. Esasanam şu ýerdäki diýen sözleriň diýäli. Hakykatdan hem şu millet howpsuzlygyny öýdi. Şurada bolmaýan bolsa Oledaran dikkatine ters etmedim kandiyan onu mene. Dikkatine ters etmedim kandiyan onu mene. Dikkatine ters etmedim kandiyan onu mene. Ine sen ahirki barmaly netijem. Ine sen öz hojaýlygyň öňünde ýerine ýetirmeli şertnamalaň. Milletimizi ağlap ağına salmaly düşünjeler. Şu ine hamala şu mahamada oturan haram cellatlaryň adaletliň kanuny alada diyarmışlardy. Siz iki bolup çykýara, ýeneňiziň deşigine täjeden onu bolar bolýarmy? Sebäbi öz tupoy killeňiz bilen düşünýän zoga dünýäde fiziognomika diýilen alymyň bardygyny, ine şol alymyň şertleri bilen adama synyrsam, onu düşünerdiňiz. Sizin her bir ikinji sözüňizde ýalan sözläp oturanyňyz nädip bilip bolýarlygyny. Ýöne ahir soňy sizin her biriňizde sizin gullyk edip oturan haramhor hojaýlaryňa da gudraty güýçlüň hökman jedasyny berjegine gatyw gözlemekdendir. Sebäbi sizin hemmeňizden tapawutlukda öz bilimmi hem düşünjelerimi men hakiki akylly kitaplardan we öz gaty baý durmuş tejribemden alyp çykdym.
siz ýaly internetde ýarym kowlaman. Men sizi tutmakçı. İyileşler ve vatandaşlar. Haysiňiz öz ansabyny hem wyjdanyny satman, adamçylygyny saklap bilenler. Haysiňiz üçin ene toprak, watan, millet, mertebe, arnamys hem edermenlik ýaly sözler boş galman, ýüregiňizde ıtçam oturan bolsa, galryňyny kelleňizi, dowlanlar hem jüýler, açygyny giýiňä gözleriňizi, arasalagyny beýniňizi ağlawçylykdan hem ýalançylykdan, eger gul bolup ölesiňiz gelmeýän bolsaňyz, eger öz şagalaňyzy we geljek nesilleňizi gul edip haram öldürmejek bolsaňyz, öwreniňäni özüňiz şol pikirlenmäni, analiz etmäni, şu ekranlardan kelleňizde dökülip oturan informasiýany seljirmäge öwreniňäni. Kezzaplar bilen haram itlerin sözlerine inanjy bolmany besediňe, jüjükler, balalar, innem size yüz tutýan. Sizsiniz bizim geljeğimiz hem hakiki yurt eýeleri. Gynansaňam, şu ulukça diňe sizsiniz bizim ýeke diýeregimiz hem umydymyz. Şol sebäplim sizin ähliňize ýalbarýarym. Haysiňiz janyňyzy jep bara berip öz watanymyz üçin gaýdysız gulluk etmäge taýýar bolsaňyz, onda selesap bolun. Açmaň gözüňizi, täşol öýüňize gaýdyp barýan şaňyz. Şu meselede men geldi kärýediň sözleri bilen dolu alalışýan. Siz hakykatdanam öz ýurdumyzyň aladasyny edýän bolsaňyz, onu özüňizi tanatman hereket edip başlap. Öz daşyňyzda diňe anamdar we arasyrokly dosýarlaryny toplap, bile hereket etmän öwrülüp başlap balalar, şeýdibem ýuwaşlyk bilen öz hatarlaryňyzy köpeldi uram. Ine şonda ýurt içinden öz işinizi bildirtmän dowam edip bilersiňiz. Egerde şu wagtky hökümetiň başynda oturan haramlary ýam, açaşan haram zadalaryny görkezip uran bolsa, onda biz olardan has akylly we mekirli hereket etmäni öwrenmeli. Sebäbi şu wagtky ýurdumyzda oturan diýýuslar daşky düşmanlaryň beterdir, şonu unutmaň. Şol sebäplim biz indiden beýlek partizan uruşyny başlamaly diýsem bolýar. Ýöne şu wagtda hem ýadyňyzda bolsun. Siziň araňyzda da haramçylyga boynu bäşe satylanlar tapylaryň tägem. Şoň üçin ýene ortapar ýalbarýarym. Gaty seretap bolum jiglerim. Seljerip, seçip, ýedi ölçäp hereket edin indiden beýlek. Gitmäň provokatorlaryň gepini, özlerinden mekir bolun. Gynansaňam biziň milletimiziň ykbaly indiden beýlek. Esasanam siziň ejid eýleňizi ýüklemeli bolýar. Ýöne wagty gelende biziň hemmämiz iki tarapdan galarys. Hem ýurt içinden, hem ýurtdaşyndan. Oňa şenlik edip bilseňiz, bize maglumatlary ýygnap iýberin. Haram zadalaryň atlaryny, familiýalaryny, zwaniýalaryny, wezipelerini, oňarsaňyz fotolaryny hem wideolary. Ananaýyn, bulan hemmesi ölürmen gorkýan zady açyk beýançylykdyr. Biz bolsa şu haram zadaryň atlaryny hem haram ýüz keşfini ähli dünýä görkezeriz. Hem öz tarapymyzdan näme kömek elimizden gelýän bolsa, hökman arkalaşar hem kömegimizi ýetireriz. Ilki bilenem etmeli hereketiňiz. Her biriňiz özüňizde fake account ýasabaga başlaň. Fake email bilen aragatnaşyklar açyň. Onda bu haramlyň gullugyny oturanlar her biriňizi ýydarlamany gaty kyn düşer. Siziň IP adresiňizi wüçler edip bilmedi alam. Hükman VPN'in üstünden çıkın. Nirede oturan bolsaň adam. Dünýäň haýsy kunjugynda oturan bolsaňyz. Allah Taala sizin himmeňizi öz penasynda gorap saklamagyna günden dilek ederiz. Biz öz tarapymyzdan size söz berýäs. Şu haram melgumlaryň her birisini wagty gelende hükman tapyp iň agyr bolan jezalaryny berjegimiz. Aman sag bolun, doganlarym hem jüýlerim.